Hudaý Taala aýtdy: "Ve la yazaluna muhtalifin." Adamlar şuň üstüne ihtilaflylar ha. O da näme? Kıyamat ba, kıyamat ýok. Adamlar ölenden soň direlmek, ýa direlmek diýen zat ýok. Hud peýgamberiň döwründe de başy, Nuh peýgamberiň döwründe de başy, Resulullah aleyhissalamyň döwründe de başy, şu zamanada da ba, mundan soňram da boljak daşy. Meger Hudaý rahmeden bendesi bolup iman nesip etse, ola maňa inanýa. Ola maňa inanýa. Hazreti Hud kavmuna ahiretin azabından gorkýandyna qalal mala'u min qawmihi allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il ahireh. Hudaý Taala aýtdy: "Kawmyndan Hud'un kawmyndan kafir bolup ahireti bize sataşmaklygy tekzip edelle ve atrafnahum fil hayatid dunya." Dünya ýaşaýyşyna olar baýdypdyk diýe Hudaý Taala. Ola aýdypdyrlar: "Ma hada illa basharun mislukum." Hey adamlar dipdirler. Ben Hud diýenim de siz ýaly adamdyr ha. Ya'kulu mimma ta'kulun. Sizden artykmaçlygy ýok, sizin iýen zadyňyzdan bir de iýe. Ve yeşrabu mimma teşrabun. İçýän zadyňyzdan içýär. Siz ýaly adamda näme artykmaçlygy bar sizden? Ve la in ata'tum basharan mislakum innakum idzal la khasirun. Özüňiz ýaly adamdan itaat edip da ýyna düşýärseňiz, onu gat'en siz ökünjek adamlardan ha diýip şeýle diýip başlapdyrlar. İzandan aýdypdyrlar: "Ayyaidukum annakum iza mittum wa kuntum turaban wa izama." Size wa'de berýämiş Hud. Siz öleňizden soňra, siz guma tebdil bolaňyzdan soňra, süňk bolaňyzdan soňra annakum mukhrajun, yerden gaýtadan siz çykarylýaňyz diýip size wa'de berýämiş Hud. Hayhata lima tu'adun. Hay nagat daşzat bi, aýtýan zatlar akly sygmaýady bi. In hiya illa hayatuna ad-dunya. Zindagi faqat şu dünýedir diýipdirler. Hud peýgamber jan ýandyryp aýdypdy ha. In hiya illa hayatuna ad-dunya. Ýaşaýyş faqat şu dünýede ýaşamak. Namutu bize ölür diýipdirler we nahya. Biziň oglanlarymyz, biziň adymyz ýene de direldirler. Biz şeýle direlýäs. Kıyamat diýen zat ýok, kıyamatda direlmek diýen zat ýok. Biz ölemizden soňra oglanlarymyz bize atlamyz tutýarlar, şeýtir biz diri galýas. Atlamyz hiç wagtda aradan gitmeýär diýipdirler. Ve ma nahnu bimab'usin na'udhu billah. Mu'minun surasynda Hudaý Taala aýtdy: "Ve ma nahnu bimab'usin." Biz gaýtadan dirilmeýäs, gaýtadan bir kıyamat diýen zat ýok diýip ahiratda ba'si inkar etdirler. Oňda hökmü kafir bolmakda. Hazreti Hud kafir bolup kıyamatda gopmak ýok diýipdirler. Bir her zamanada ýanky aýtýanymyz bagurun musulman yaş yigit dostum, sawatly yigit dost. Bir setineger bolsa, adam bir setinegeri etse, ya maddiyata gark bolan bolsa, ya haýhewesiniň ýerine düşýän bolsa, bizatlara hurafe diye, bizatlara inanmaýa, bizatla yalan diye. Näme setineger da faqat dünýä gyzypdyr. Öz haýhewesiniň ýerine düşüpdir. Bir ýaş oglanlaryň ýerine bir wagtda bir professorlar prostatlarynyň biri aňyrdan gir gaýdypdyr näçeni ýaş oglanlara. Bir her zamanada ba, Hud peýgamberiň zamanında ba, Resulullah aleyhissalamyň zamanında ba, hemçinin kıyamata çellimde şeýle gitjek. Ola aýdypdyr da, "Ay ýaş oglanlaryň arasyna girakydany faqat dünýedir, hurafelere bakyp ýörmäň ha. Faqat dünýe lezzet, keyf edin" diýipdir. Ama bir imanly, siz ýaly bir ýigit, imanly oglan ola aýdypdyr da, "Hay näme hurafe? Ay onu kıyamat diýilýärler da bir hurafe zatdyr ha" diýipdir. Hop ölüm näme onu? Ölüm ki wagyýaty wakim diýipdir. Ölümüň mugabelinde näme diýil? Bar diýil senki göre kıyamat hurafe diýili. Ölümüň beraberinde näzire onda durmaly. Biki hakykat kim? Öz ataň mamy, öz kakaň mamy? Görüpdiz. Mana inkar etip bolmaýar. Onu ola aýtdyr, "Ay ölüme de ýadyňyza düşen wagtynda fikir etmeň, faqat lezzetiň ýerine boluň" diýipdir da. Oňa fa ölüm ýadyňa düşen wagtynda fikir etmeň diýipdir. Gözüňiz ýemem o zatlardan geçsin diýipdir. Akılmışı, yani adam şıgat ilmin yerine bolmaly, ahirde da ölüme fikretmellämi? Nagat ulamala ölümün hakikatini yetip bilmän gorkup sondan gijelerini günni edip geçipdirler. Ya nagat peýgamberler Hudaý Taala iyi beripdir. Ahiret ba, ölümden soňra direlmek ba diýipdir. Yani bidatlarda tamam horafem, asl horafe ki sen özüň düşüp gören zadyň. Sen hawaň ýerine düşüpýän, haýhewanyň ýerine düşüpýän, ol horafe.
Emma aqlu naql edip tu adam ölenden soňram direlmeli. Ol Hudaý ki biz ýokdan bar edipdir, aql etýär, baz ölenden soňram direltmek rahat. Naql näçe müň peýgamberler Hudaý Taala beripdir şu kıyamatyň ahiratda hesap bermelipdi. Yani biz atly hurafe mi? Bu fakat setine geridir musulman dogalla. Ya Habbab ibn Arat radiyallahu anh. Habbab ibn Arat deslap musulman bolanlardanna 20 neferin 20-lenjisin kamil eden sahaba. Hazreti Ömer'in ayallığını Fatime'ge Hazreti Ömer'in damadı olan Seyidi Kur'an-ı öğreden Habbab ibn Arat. Hatta Hazreti Ömer'in da öz ustadı olup Kur'an-ı Kerim Hazreti Ömer'i de öğretipdir. Bir Habbab ibn Arat radıyallahu anh kılıç beceriyemişti. Görün şey ahirete inanmasızlık her zamanada bada. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a iman getiren vaktinde täze musulman bolan güni kılıç becerip gören adam da iş jaýyna gelipdir, tükenine gelipdir da. Bir näçe adamla şo taýda gözleşip duran bolmaly. Habbab radıyallahu anh gelen wagtynda mundan sorapdyrlar. Biziň kılıjymyz teýýarlanmay, ey Habbab diýip. Hazreti Habbab Resulullah aleyhissalamyň ýanyndan täze turup gelen wagty bolan soň inna amrahu la'ajab. Olaň soraglary bilen işi bolmany, min işi beter geň zat diýipdir özi. Ola sorapdy, kılıç teýýar boldum diýipdi da. Bir de fikri Resulullah aleyhissalamyň ýanyndan gelenseň inna amrahu la'ajab. Beter min işi geň zat diýip özi kepläp duran. Ra'aytul haqqa yatafajjaru min jawanibih. Haqqy gördüm döwründen seçilipdi, çeşme ýal çykyp tutdy. Wan nur yatala'u bayna thanayah. Dişlerinin arasından nur çykyp tutdy. Eýni bir lu'lu ýaly bolaqdan ýalfyllap tutdy bu adamyň. Min işi beter geň diýip öz şeýle gurrun etipdir. Özi kepläpdir. Olaň arasynda bir düşünüpdir, bilipdir da bir Resulullah aleyhissalamyň ýanyndan gelýärligini. Araka ta'ni Muhammeden. Hey sen Muhammed'i gurrun etýän nädirsiň diýipdir. Hazreti Habbab ve hazza Habbabun ra'sah kellesin bir ırňylla daqadany gişert oýna daqadan şeýtdirip Naam innehu huwa Rasulullah ileyna liyukhrijana minez-zulumati ilen-nur. Hawa dipdir. Şo Rasulullah bizden sirimi berlen, bizi qaranqylykdan bir nura çykarmakdan sirimi berlen peýgamber şo dipdir. Şuna aýdypdyr, mundan Qurayşleň eziyeti başlaýa. Hatta näçe wagt soňram arkasynda Qurayşyň beren eziyetleriniň eserleri arkasynda galypdyr. Hazreti Habbab ibn Arat radıyallahu anh. Muňa şo kılıç bezerýärleň biri, bezertýärleň biri As ibn Wa'il. As ibn Wa'il bir İslam'a Ebu Cehl'in yoldaşı, İslam'a düşman bolanlaň biri, kıyamata inanmaýanlaň biri. Hazreti Habbab'ı kılıç bezerdipdir. Bu As ibn Wa'il Resulullah aleyhissalam'ı maskar edip, Resulullah aleyhissalatu vesselam mıdam kıyabany köçede gören wagtynda, öz märekäň arasynda oturan wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı maskar etýänmişdik. Hatta inna a'taynakel kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Şun hakkında iýinýä. Seni ýokuş görýäniň öz iýidi jontuk. Resulullah aleyhissalamyň balyk dünýeden geçen wagtynda aýoň iýidi ýok adama diýip Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýüregini agyrtýan we As ibn Wa'il bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam daşarda gezip gören wagtynda Ebu Cehl bilen bile duýmuşdyk. As ibn Wa'il Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı ýolda bile gelen wagtlarynda maskar edip başlapdyrlar. Resulullah aleyhissalam bilen jogabyn bermäni gidipdir. Şo taýda jogabyn bermändir As ibn Wa'il'in. Imma falamma sara fi khalwatin ma'a rabbih rafa'a yadayhi ila as-sama'i qailan halvete geçipdir Resulullah aleyhissalam. Allah bilen halvete geçen wagtynda As ibn Wa'il Resulullah aleyhissalam maskar edenseň Resulullah aleyhissalam'a agyr gelipdir. Mübarek iki elin aldyrakdan Resulullah aleyhissalam doga edipdir hakynda. Desla başlan jelesemizde aýdanlar. Bir betbaxt adam bir peýgamber eli bilen öldürse, ýa bir peýgamberiň mübarek eli bilen ölse, helak bolsa, bir yerde peýgamberiň beddogasyny alsa, kimiň beddogasyny alypdy?
Seyyidul Kevneyn Resulullah aleyhisselam'ın bedduasını alıptır. Resulullah aleyhisselam elin qaldıra kadani Allahümme sellit aleyhi şevketen min eşvakil ard. Hudaya şu Asib ibn Vail'e yerin tikellerinden bir tiken musallat et deyiptir. Yerin tikellerinden bir tikeni şoňa musallat et deyiptir. Ayağından bir gicicek tiken geçýär Asib ibn Vail'in. Şu gicicek tiken ufunet etdiye tamamı bedenine serayet edip 85 yaşında Resulullah aleyhisselam'ın bedduatı bilen bir tiken ayazığından geçerligi sebepli helak bolup gitýärdi. Şu Asib ibn Vail Hazreti Habbab kılçın mezeriptir. Mundan kireyin almana baran wagtynda destmozunu aljakda Asib ibn Vail aýdypdyr. Siz ki kıyamet badiýäňiz şeýlemi? Hawa kıyametde gelaga diýipdir-de. Kıyametde gelaga. Men bir mally adam, dünýede de mally adam, kıyametde de men mally bolarym. Sizden daha farklı bolarym, kıyametde gelaga diýipdir. Bir her zamanada bazı musulman dogan. Hud aleyhisselam öz kavmuna aydanna şey diýipdi bollar. Resulullah aleyhisselam'ın zamanında da şeýle, şu zamanada da we mundan soňram da boljakda. Bir ýaş oglalla bada, her zamanada bada hemşi. Bir jawan oglalla we yigit oglalla we arasda çöreň ýerine gezip ýörle, halal kesbiň ýerine gezip ýörle. 3 aýlap, 4 aýlap biriniň jaýynyň başynda bolup durlar. Deslawyndan te jaý çykýança ýerine ýörtüpdirler. Himme zat edipdirler. Oglanjyklaryna bir söz beripdir, öýdäki zenanasyna bir söz beripdir. Ay işte alan wagtymda, aýyljagym alamda, güllüjegim alamda size falan zatlara bererim diýip, bu gat oglanjyklaryny hoş edakydan bir sözler beripdir. Emme soňram hay wagty bolup iş çekilenden soňram kıyamatda alaga. Bu oglan baran wagtynda kıyamatda sataşar. Şol ýaş oglalla aglaýada, ey men näse wagtyň ýerine gezdim, meni alyp bilmänýän, maňa şu kefaýetdi diýe. Sen aglama ey ýigit dostum. Sen aglama, aglamaladyma, ol aglamaly. Ol kıyamata Hudaýyň huzuruna barpdy, ol aglasyn. Sen aglama. Kıyamatda Hudaý Taala sen hakyň ondan everjek. Allah'ın mehkemesine kıyamata girjek. Men Hudaýyň huzuruna özüm durar nipdi. Sen aglamaly, kim aglamaly adama, ol aglamaly. Öz gününden sirim aglamaly ol adam. Emme sen hakyňy Hudaý Taala everjek. Kıyamat diýen zat ba. Kıyamat bolmasa, onu her kim hak nahak eýesine yetişilmejik bolsa, onu hiçadın manasy boljak gara. Aglamaly adama, ol aglamalylar musulman dogan. Hazreti Mahtumul İhsan näme diýär? Mahtumul gariplaryň göz ýaşy, dağlary ýandyryp eridir daşy. Fagir cevreden zalimin işi, hay garib oglan, fakir oglana zulmeden zalimin işi ruze mahşer divanında bellidir. Ruze mahşer divanında bellidir. O tada Hudaý Taala durjak. Ten aglama. Kıyamet hak eýesine yetişmeden sirem. Hak bolan öz hakyna yetişmeden siremdir musulman dogalla. Hazreti Hud peýgamberiň de kawmy şeýle maňa jogap berýärler. Kıyamet diýen zat ýok kim diýär kadany. Pes bir her zamanada boljak zatdyr. Hazreti Ali radıyallahu anh bir wagtda bir ahirete kıyamata inanmayan bir setare şenas, bir pezeşk Hazreti Ali bilen bir bahse giripdir da. Za'amal munajjim we at-tabib kilahuma la tuhsharul ajsad qultu ilaykuma. Hazreti Ali aýtýar, bir munajjim, bir tabib ola kıyamatda bir cesetli qaytadan dirilmeýe. Kıyamatda ba'th diýen zat ýok, öldüň tamam diýip aýtdylar. Hazreti Ali men aýtdym olara garşy sizlere diýe. In sahha qawlukuma falastu bi khasir. Eger sizin aýtýanyňyz dogry bolsa, mene ökünemek diýipdir Hazreti Ali. Gel diýeli size wara kıyamat ýok diýilipdir. Ha näme ökünjüm men diýipdir. Siz ýeseňiz biz diýdik halallan. Siz içseňiz biz de içdik halallan. Siz ezde zinanalar bilen bolsaňyz biz de nikah halaljak zinanalar bilen bolduk. Näme biz sizden kemimiz galy diýipdir Hazreti Ali. Size wara bolayly gel kıyamet ýok diýeli. Biz nämämiz kem boldy sizden? Ey ýigit dostlar, nämämiz kem bol ýaşamak? Hemme zat iýmeden nygmat bolçulukla halalyň içinde, içmeden halalyň içinde nygmat bolçuluk. Ezzewaçda elhamdülillah halalyň içinde bolupdy. Ay başgalar bir ahirete inanmaýanlardan nämämiz kem bolýar diýipdir Hazreti Ali.
Emma eger gel bize wara bolsaň, kıyamat bir wagtda bolsa, bize ökünmeýäsipdir. Emma kıyamat bolan wagtynda, gabrdan adamla turan wagtynda siz näme etjekdir? Bize ökünmedik, iman bilen bardyk ahirete garşyn. Eger fakat maddiyat bolsa biz de bardyk. Emma size wara bolsak ökünemizak. Bize wara bolup kıyamat bolsa siz näme etjekdir? Hudaý Taala ak imandan hiç gaýtymyz ayırmasın musulman dogolla ahirete inanmayan adamlar walaw tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hada bil haqq. Hudaý Taala aýtdy, kıyamat gün bolanda ahirete inanmayan adamlar Hudaýyň huzurunda duran wagtlarynda alaysa hada bil haqq, inanmaýatdyňyz ahirete, kabul etmeýatdyňyz, ba'th diýen zat ýok diýetdiňiz, çyn nämişi diýjek Hudaý Taala. Qalu bala, Hudaýa çyn diýjekler da. Qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Azaby çekin, inni iman getireniňiz haýry ýok. İman söz bilen molmoldy, iman göz bilen nätdi. Sizin gözüňiz bilen göreňizde Hawwa Hudaýa diýäňiz min haýry ýok. İman söz bilen, peýgamberlaryň sözüne inanmalydyňyz. Kıyamat badiýlerini şoňa inanakadan teýýarlyk görmelidiňiz. İman söz bilen, göz bilen nä diýjek? Hudaý tebarek we taala hemmemizi ak imandan ayırmasın musulman dogolla. Hazreti Mahtumul İşan şu barada bir awadan goşgysy we şu bilen gurrun tamam eder. Gelse gerektir diye Hazreti Mahtumul İşan. Âmennâ saddaqnâ mahşer gülleri. Bir gün alnımızdan gelse gerektir. Hazar eylen öser acal yelleri, cesetten canları alse gerektir. Acal karşı gelse doğru durur sen. Acal gelenden soňam çäreň ýokda. Gaçmaga ýeriň ýok, ýewsiň gerersen. Yakasız, eteksiz dona giyersen. Toynuksuz öýlere salsa gerektir. Neçeler kalkınıp tura bilmezler, melekler zarvından dura bilmezler. Kıyamati Hazreti Mahtumul İşan bir bölükde tesviri çekipdi da. Neçeler kalkınıp tura bilmezler, melekler zarvından dura bilmezler. Neçeler gözsüzdür, göre bilmezler. Neçeler it bolup üýürse gerektir. Kiminin ağzından akar erin kan, kimisi süýrener çykmaz kahbajan. Neçeler yüzündür, neçeler arkan, suut har başı bilen gelse gerektir. Neçelerin görer gözün oýdurlar, neçelere zehru zakum ýidirler, neçelere ateş doğanlar geydirler, neçeleri meýmundek dursa gerektir. Bir tarapdan geler meydan gurlar, adamlar ızir boljak ha. Allah hemmemiz kıyamatda kademimiz sabit etsin. Bir tarapdan geler meydan gurlar, bir tarapdan otlu korzlar urular, bir tarapdan zerre soralar, her kim öz hesabın berse gerektir. Inansaň da inanmasaň da. Mahtumul hiç kim galmaz ölmeyin, haqqy ýada salyp gulluk kılmayın. Bu dünyada meslik bile bilmeyin, mahşer gün aýylyp bilse gerektir. Bu dünyada kıyamat ýok, kıyamatda Allah hakyny, emma kıyamat gün bolanda açyk her bir adam onu görjekdir. Hudaý tebarek we taala ihlas bilen oturduňyz, Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul edip din dünyamyz abadlykdan ayırmasın inşallah.